Çeşmelere görä, Lebap, Mary we Daşoguz welaýatlardan daşary ýurda okamaga giden talyplar Türkmenistandan aýda diňe 50 dollary şo möçberinde pul geçirimlerini alyp bilerler. Ahal we Balkan welaýatlary okuwçylary üçin takmynan 200-300 dollar geçirip bolýar. Bellenen çäkden ýokary pul geçirmek üçin 70 dollar ýa-da ondanam köp para talap edilýär. Türkmenistanyň daşyndaky wiza kartoçkalary henizem düzüwli işlemeýär. Haramdag Berdimuhamedow diňe öz urugyna çäksiz manat bilen walýuta ulanmaga rugsat berýär. Nagyt ulanylanda-da we kart geçirmeli bolsa-da.